vatandaşlar her Zaddan biriniz var kazandı YouTube'a deriz. girin. Barcamın Abdullah, her bir biriniz minut. YouTube'a girin. Abdullah. Perhat yok. Men söz aldım. Indi men söz çekkel. Seredin. YouTube'a girin. YouTube'da bir de agda olun. Sebäbi YouTube bara afsanny ulgam. Şo ýerde biziň näçe patpisçimiz bar, takipçimiz bar. Şo zatlara seret ýa. O YouTube'da hemme zatlara hasaba alın ya da YouTube bir de bir 5 manat pul berýär. Ana $50, $100 aýda bir de berýär. Ondan bir de golda jok bolsaňyz iň bolmanda şu ýerde bir de like goýuň da dediň. Bir de goldan da umumyň bu zatlara wagt aýyrmakga ýeňil iş däl o. Men umumyň olama bir de meni kanagatlandyran ok işini o ýerde $100, $50 sebäbi hiç tatda o $100, $50. Umumyň bir de goldan haýyş nähile goldan bir de umumyň her türlü. Özüňiz goldaýaňyz, goldanyňyzda bir de goldasaňyz özüňiz goldaýaňyz. Umumyň şey agda bolun bir de YouTube'da. Kaçak zadım sizlere, hormatly vatandaşlar. Sizlerin поддержкаңыз. Ben как блогер, ben от себя скажу, не буду başkalarına ayda oturma. Ben как блогер и чуть-чуть зарабатываю оттуда. Бичи pul işlime, nim üçün işlime? Потому что bile bu kontenti edende ben vakit yitiremen, güç sarf edemen, oturaman, kontent düzedemen, понимаете? Abdullah, Ha. ben kanalımı reklam edip koyarsana. Agda bolun Dur Sultana vatandaşlar. Agda bolun. Yani YouTube Yaxşırak kanalına agda aytkan, bolun. yaxşırak aytkan, klient çekmek için, patpişik Yo. çekmek için. Yok. Siz bizi goldamasaňyz, siz bize goşulmasaňyz onda biz bu işleri akidip bilmez. Biz haçan haçelle beýdik gyýgyryp otururuz. Asla düşüp oturdu, kelle oturdu.